Almadu şoňa öňe süretine öňe gatnaşyjylar türkmen halkynyň edebiyat surlarynyň öz borçlugyny hemde köp taraplylary şöhretlenýär ýani sergi bilen tanışdylar. Hormatly prezident bada Serdar Berdimuhammedow änewe müňýylliklardan gözbaş alýan medeni datly kitabyny belleşi ýaly änewe medeniýetini ilkinji bolup dünýäde ikrar etdiren Rafael Pampelli, şelekem Vadim Masson, Viktor Saryanidi ýaly ägirtlen arheologiýa işlerini goşany goşandy uludur. Olar bu wagtda köp tagalla etdiler. Mälum bolşary ýurdumyzda Rus arheologlarynyň watanymyzyň taryhyny öwrenmekdäki goşantlaryna ýokary baha berilýär. Akademiklary Vadim Masson hemde Viktor Saryanidi durly ýyllarda magtumladan näki halkara baýragy hemde beýleki döwlet syraglary bilen syralandylar. Olaryň eserleri ýurdumyzda köpçülikle neşir edildi. Açyşlary bolsa gadymy dünýäniň taryhy baradaky mektep kitaplaryna girdildi. Mundan başga akademikler Vadim Masson hemde Viktor Saryanidi baradaky maglumatlar türkmen halkynyň milli lideri, halk matladynyň başlygy Gahrman Arkadamyň hemde hormatly prezident bada Arkadaly Gahrman Serdarmyň eserlerine de öz beýany tapdy. Döwlet başlarmada änewe müňýylliklardan gözbaş alýan medeni datly kitabynyň girişinde dünýä we arheologlaryň hemde taryhçylaryň ýurdumyzda almy gözlegleri, arheologiýa gazy agtarış işlerini geçirip köp sanly wajyp tapynlary, ýüze çykaranlyklaryny hemde dünýä derejeli möhüm açyşlary edenliklerini belleýär. Bu giňerimli işlere änew medeniýetini ilkinjilen bir bolup dünýä tanadan Rafael Pampelli, şelekem Vadim Masson, Viktor Saryanidi hemde beýleki tanymaly alymlary munasip goşantlaryny goşdylar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumyzda jemgyýetçilik insan-perwer ilmleri ösdürmäge, medeni mirasy, taryhy ýadygarlyklary düýpli öwrenmäge, rejelemege hemde olary bütün dünýäde wagt etmäge uly ünsürlýär. Forum gatnaşyjylary Parzepanyň henize açylmadyk sırlaryny ýüze çykarmak, oňa medeni gatlyklaryny öwrenmek, taryhy tapynlary gözlemek hemde hasaby almak işlerine tagallalaryny jemlediler. Munyň özi oň taryhyny açyk görkezmäge, gadymy döwürlerde bu ýerde bolan şäher hemde oň ýaşaýjylary barada anyk maglumatlary toplamaga mümkinçilik berer.